Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğulmuz soraptır. Qurbanlıkta günah dökülýär diýip hingillik uçýarlar. Şu hakynda düşünürseňiz diýipdir. Musulman doğanlar qurbanlyk bolsun, başga wagt bolsun hingillik uçmakda gurrun ýok. Emma näme niyet bilen, kim bilen, nirde uçýan şoňa göre dogry bolman bilýär. Misal üçin, eger günah dökülýär diýen niyet bilen hingillik uçsa ya da erkekler ayal gyýylar bilen bile garym gatym bolup hingillik uçsalar bu haram bolýar. Çünki musulman doğanlar İslamda biri-birine nämehrem bolan erkekler bilen zenanlaryň garym gatym bolmakly haram hasaplanýar. Gynansak da bizde qurbanlykda aýdym zenan erkek bolup goh galmagal bolup hingillik uçýarlar. Bu hareketleriň Qurban bayramy bilen türkmençiligimiz bilen hiç il baglanşygy ýok. Beter bu ýagdaý biziň içimizde käbir kişileriň dinimizden, türkmençiligimizden, arnamyzdan, utanç hayadan gaty uzaklaşanlygyny görkezýär. Dinimizden uzaklaşanlygyny görkezýär, çünki musulmançylykda bu hile edip aýdymsazly, ayal erkek garym gatym bolup üýüşmeleň etmek dogry hasaplanmaýar. Bu hile edip qurbanlyk bellenilmeýär. Türkmençilikden, arnamyzdan, utanç hayadan uzaklaşýanlygyny görkezýär diýdik. Sebäbi biriniň gyýzy, gelini başga erkek bilen hingilli uçýar. Erkek bilen hingilli uçmanlyda daşta wara erkekden doly etegini galygyp hingilli uçýarlar. Keseki erkeklerim olary synlap durýarlar. Türkmençilikde bu zatlar ýok musulmanlygyňlar. Däwimizde, desturumyzda bu zatlar ýok biziň. Haýsy arnamysly türkmen öz ayal gyýzynyň şu hereketine razy bolup biler. Eger razy bolýan bolsa, başga erkekler oňa şeýdip hingilli uçup durmaklygyny gabanmaýan bolsa, ol deýuslyk bolýar. Eger biri qurbanlykda hingillik uçsaň günah dökülýär diýip çyndanam inanýan bolsa, bu onanyň özü günah. Günah dökülmegini islesek, ilki bilen musulman kişi günah işlerden kaçmaly. Ýalňyşlyk bilen günah etsen tövbe etmeli, Allah Taala'dan bagşlanma dilemeli. Ýaxşy sowaply amallar etmeli, şonda günah dökülýär. Eger bir kişi qurbanlykda hingillik uçsaň günah dökülýär diýip oýun edip diýen bolsa, ýene günahkar bolýar. Sebäbi musulman doganlar sowap we günah diýilýän zatlar oýunjak däl. Dine değişli hiç bir zat bilen oýun edilmeýär, üstünden gülünmeýär. Allah saklasın, dine değişli bir zatyň üstünden gülmek kişiniň imanyny puj edip biljek derejede howpludyr, kafir bolup bilýär. Şonuň üçin doganlar dine değişli zatlara hormatymyz, sylamyz uly bolsun. Dine değişli bir zat gurulajak bolsak, sözlerimiz saylap gurulalyň, syla hormat bilen gurulalyň. Eger bir musulman bilmän, ýalňyşyp öňş zatlary eden bolsa, ýalňyşmaýan adam ýok, tövbe etmelidir we bu hirzatlardan gaça durmalydyr. Zenan doganlarymyz bu hiri üýüşmeleňlere gitmesinler. İmanly, asylly türkmen gyýdyna, musulman gyýdyna bu hillerlere gitmek gelişmeýär. Bilişiňiz ýaly musulman doganlar bayramlar şatlanmak üçin bayram edilipdir. Şu ýalňyş zatlar edilmese we dinimiziň halal we haram diýen zatlaryna dikkat etsek hingillik uçup bermeli musulman doganlar. Zenanlar erkeklerden aýry bolmalydyr. Keseki erkekleriň gözünden uzakda bolmalydyr. Öz aralaryna hingillik uçsunlar, zyany ýok. Erkeklerim öz aralaryna halal oýunlar bilen güýmen bermelidir. Dinimiz İslam musulmanlygyny oýnamaň, şatlanmaň diýen ok. Oýnanda, şatlananda halala we haramy üns ber diýe. Elhamdülillahi Rabbil alemin.